Salam hormatly tomoşaçylar. Atawatan TV YouTube kanalının ýürüti siz üçin taýýarlayan saýlanan habarlar gepleşigimiň ýene bir sany sizin bilen. Habarymyň 2022-nji ýylyň 12-nji noýabryna aksanyna halkara betaraplyk gününe bagyşlanyp geçiriljek maslahat we çäreler. Türkmenistany 4 G bilen 3 etmek üçin enjamlar satyn alyndy. Türkmen türgünü dünya çempionatyna altın medal gazandy. Ronaldo 5-nji gedek dünya çempionatyna gatnaşýar ýaly habarlarymyzda ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyzda giňişlerini geçelim. Halkara betaraplyk gününe bagyşlanyp geçiriljek maslahat we çäreler. Ministrler Kabinetinin başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Raşid Meredow hökümet mejlisine halkara betaraplyk gününe bagyşlanan çärelere görülen taýýarlyk barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 1993-nji ýylyň 12-nji dekabrynaky hemde 2013-nji ýylyň 3-nji iýunynaky kararnamalar bilen ikrar edilen hemişelik betaraplygyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň binatlaryň esaslarynyň biri de bellenildi. Ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň agdalygynyň 30 ýyllygy bellenilýän şu ýylda Türkmenistanyň betaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 27 ýyllygy giňden dawarlandyrylýar. Bu waka münasibetli Türkmenistanyň bir neçe çäreleri guramak meýilleşdirilýär. Şolaryň hataryny Merkezi Aziýa döwletleriniň denanlarynyň dialogunyň ýyllyk mejlisi bar. Bu çäre Aşgabatda ýokarda agdalan köp taraplaýan dialogda ýurdumyzyň ýollaşylyk etmeginiň çäklerine geçiriler. Mundan başga da paýtagtymyzda Merkezi Aziýa döwletleriniň strategik barlyk institutlarynyň nowatdaky duşuny, parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ötüşiň behwidini betaraplygyň dostlary toparynyň ýokary derejedäki duşuny geçirmek meýilleşdirilýär. Şanly seni münasibetli geçiriljek esasy çäreleriň biri dialog parahatçylygyň kepili atly halkara maslahat bilen baglanyşyklydyr. Häzirki wagtda bu forma taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Değişli konsepsiýanyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Şeýlekim Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary işler ministrliginiň ornatarlarynyň derejesine ýyllyk duşu geçirmek meýilleşdirilýär. Bu çäre şu ýyl döredilmeginiň 13 ýyllygyny belleýän Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüňalş diplomatiýasy boýunça Sewet merkeziniň howandarlygyna geçiriler. Şonuň bilen birlikde paýtagtymyzyň Olimpiýa şäherçesini daşary işler ministrliginiň işgärleriniň we ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalaryň, halkara guramalaryň wekilleriniň gatnaşmagyna däp bolan sport ýarışlaryny guramak göz tutulýar. Türkmenistany 4 G bilen 3 etmek üçin enjamlar satyn alyndy. Aşgabatda Sowda Senagat Edarasynyň binasyna telaragatnaşyk, telemetriýa, habar beriş telefizmatlarynyň we teleraziýa ýaýradyş enjamlarynyň Türkmentel 2022 adly halkara forum geçirildi. Türkmenistanyň gatnaşyjylary hemde 18 ýurdu wekilçilik etýän 30 sany kampaniýalaryň we guramalaryň ýüze goly daşary ýurt wekillerini utgoşukly görnüşde bir ýere jemlän forumda Türkmenistanyň aragatnaşyk ulgamyny gadanyň üstünlikleri barada durulup geçirildi. Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň başlygy Hajymrat Hudaýguliýew Türkmenistanyň telekommunikasiýa podugyny mundan beýlekde ösdürmegiň ýagdaýy hemde geljegi barada beýan etdi. Internetiň maglumatlary multiservis taýdan geçiriş ulgamly giňeltmek we döwrewaplaşdyrmak üçin bahasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $80 milyon gowrak bolan enjamlar satyn alyndy we gurnaldy. Türkmenistany 4 G bilen birlikde ykjym aragatnaşyk bilen doly we hemme ýerlerde öpçün etmek üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $100 milyon gowrak bolan enjam satyn alyndy. Şeýlekim ähli ilatly ýerlere radio gepleşikleriň doly ýetirilmegi üçin bahasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $15 milyon gowrak bolan radio geçirjiler işe giredildi. Bahasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $30 milyon gowrak bolan kefiýetlenen aragatnaşyk turuny giňeltmek, bar bolan içerki doglukly ulug ulgamly kämilleşdirmek boýunça işler alınıp barylýar. İnternet trafigiň üstdaşyr geçirjilik mümkinçiliginiň artdyrylmagyna aýratyn ünserilýär. Türkmenistanyň optika süýümli aragatnaşyk ulgamyň döwletara birleşme sepleriniň 8-si gurnaldy. Türkmen Telekom elektro aragatnaşyk kampaniýasy hemde Azer Telekom GC Türkmenbaşy we Siýazan şäherleriniň arasyna Hadar deňdiniň düýbünden optiki süýümli aragatnaşyk ulgamy çekmek ornaky taslamanyň üstünde işleýärler. Türkmen türgünü dünya çempionatyna altyn medal gazandy.
Şu günler Qırğız Respublikasynyň Bişkek şäherinde sambo oýunçy dünýä çempionaty dowam etýär. Halkara ýarşa 51 döwletden 50 goly turgun gatnaşýar. Türkmenistanyň bu çempionatda 21 turgun we keçilik etýär. Dünkü geçirilen tutuşuklarda 64 kilogram ağramda çıkış eden Muhammed Kösekov altın medala münasip bolmagy başardy. Munyň özi milli ýygynaýmyzyň ýarışda gazanan ilkinji medali boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Melkuly Berdimuhammedow adynaky 1001-nji harby bölüminiň eskeri ýarışyň dowamyny Bolgariýadan, Gazagstandan hemde Azerbaýjandan gelen turgunlardan üstün çykmagy başardy. Ýeri gelenine bellesek, Muhammed Kösekov iýun aýyna Junior şäherine Liban Respublikasyna geçirilen sambo we söwüş sambo oýunçy Aziýa çempionatyna hem şowly çykyş edip 1-nji medala münasip boldy. Dünya çempionaty 14-nji noýabrda tamamlanar. Bizim çempionatdaky nowatdaky çykyşlaryna iýleşlermede üstünlük arzu etýäris. Ronaldo 5-nji gezek dünya çempionatyna gatnaşar. Portugaliýanyň milli ýygynasynyň hüjümçisi dünya belli Cristiano Ronaldo 5-nji gezek futbol oýunçy dünya çempionatyna gatnaşar. Ol bu görkölçü bilen rekordçular Meksikalılar Antonio Carvajal we Rafael Marquez hemde German Lothar Matthäus bilen deňleşýär. Melim bolşýaly ýene-de 9 günden futbol oýunçy dünýä çempionaty Katarda badal galýar. Oňa gatnaşak milli ýygynalar düzümlerini melim etmäge başlady. Şoňa laýyklykda Portugaliýanyň ýygnasy hem düzümni melim etdi. 26 futbolçudan ibarat bolan ýygnynyň düzümini Cristiano Ronaldo hem bar. Ronaldo üçin bu çempionat karýerasynyňky 5-nji çempionat bolar. Dünya çempionatyna odalan 5 gezek Meksikalılar Antonio Carvajal we Rafael Marquez hemde Germaniýaly Lothar Matthäus gatnaşypdy. Eger Italiýanyň milli ýygnasy gatnaşmaga hukuk gazanan bolsady, Derwedowan Gianluigi Buffon hem 5-nji gezek dünýä çempionatyna gatnaşmak hukugyny eýe bolardy. Portugaliýanyň ýygnasy haş toparçyda çykyş edip, Gana, Uruguay we Günorta Koreýa bilen duşşar. Mundan odal Portugaliýanyň ýygnasynyň dünýä çempionatyna görkezden iň gowy netijesi 1966-njy ýylda bolupdy. Şu ýyl Portugaliýa dünýä çempionatyny 3-nji orny eläpdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Sadir Japarov Türkmenistanyň prezidentini we halk maslahatynyň başlygyny sapar bilen gelmäge çagyrdy. Döwlet emlägini anaçly dolandyrmaga bermeň tertibi tasdiklandy. Halk maslahatynyň başlygy Recep Tayyip Erdogan bilen doşuşdy. Türkmen özbek halklarynyň dostluk festivaly geçiriler. Türkmenistana Kawalin öňümçiligi ýoly goýular ýaly habarlary okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, bugünkü saýlanan habarlar gepleşigimizde size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimizin innik sanlaryna didarlaşýançak hoş sag bolun.